Myhmanlar aýtsyn, myhman. Hany? Ýene aýt kamera. Gatyrak aýdyň, gatyrak. Köz ýamak da şeýle. Aç çayını aç bana. Nasip bolsa ümit bilen gelgen tawaganlaram aýyryp geçsin. Aýdyň sizem aýdyň. Bolar, sen aýnalyp ýene. Ýok, siz mana şu şabat aýtsaň. Sag salamatlyk bolsun mana Abdurrahman kan kesek toý dep ketedi. Toý toý bolasyn nasip bolsa nasip bolsa tamaşalarny sag salamat sag salamat Aý, malades, sag bol. Sözler endi nar kurgan öte eken. Haýyr, haýyr. Tohta qaytadan. Ha. Baştan. Ben başlangıç toyu başladık. Babamdı hoş babamdı. Abdurrahman babamdan tasavvur açıp yayın buyursun. Nasip da yerden kupkarını sağ saman ötkazıp soğuk bana saka onları ötkazıktan toyu. Ay, malades, sag bol. Ha, içeyin de. Sidarga gayret. Näme gaýrat kyl? Men gaýrat kyl. Sen gaýrat kyl. Al deyapti. Oh. Azamcan bilen Ruzacan'ın toyu kutlu olsun. Onları katta jigit bolup elimizge, halkımızga kerakli kadrlar bolup yetişsin. Toyu kutlu olsun. Ay malades, sag bol. Aýdyň sizem, aýdyň. Toýlary hem kutlu bolsun. Toýlarda Allah nasip etsin. Hem toýhana bolsa, gelin toýlarda hem şunday toýlar bolsa. Hoş hanım anam hoş şekersin, ömür olsun. Ay malades. Hany sizem aýdyň. Abdurrahman kaynımızam kuşkanlam kuşakar. Azam mayam kuşkanlam kuşakar. Ballarımız yüzünü görüp hem toy dip gerek. Toylarını yaxşı ötürsün ben kuşa. Toy toyuna Allah süzürsün. Hem şey toy dip gelecek. Ay sag bol. Toylar hem toylu jaylar. Sag bol. Hammasi qaysi hammasi? Ha, berdimi? Ha, bu. Hem şey toy kuşakar. Ay sag bol. Hany goşgy ýokmy? Ýuwaş. Ay sag bol. Azam bilen Rozanam toýlary gutly bolsun. Nasip bolsa bunlar hem katta jigitler bolup ýurdumyzga, ata-enesiga, mama babasyga kerekli adamlar bolup ýetişsin. Jaýlary hem toýly jaý bolsun. Nasip bolsa şörek isek toý dep geleýik nasip bolsa. Amin. Aýdyňyz bolsun. Azam janymyň hem jany sag bolsun. Hoşhanam hoş şeker bolsun. Nasip bolsa toýly ösüp jürsün. Toýly jaý bolsun. Jaýlary hem nasip bolsa. Ullary hem katta jigit bolsun. Jurtuma kerekli adamlar bolup ýetişsin nasip bolsa. Yrysly döwletmen bolsun. Mertebesi belent bolsun. Ay malades, sag bol. Aýdyňyz bolsun. Toýuňyz toý bolsun. Siz enesimi? Ay malades. Janyňyz sag bolsun. Toýuňyz kän bolsun. Ay malades. Enelerimiziň jany sag bolsun. Enelerimiz üçin hany goluň alyň onda. Näme alyňyz ýok sizler? Hany? Guýuň. Ha, şu mira. Boluň. Boluň aýdyň. Jumagül duganam manam aşnayam hoş şakarsın. Azam ulum manam kelinem hoş şakarım. Farzantlar Yaxşı elimizge halkymyzga kerekli farzantlar bolup ýetişsin. Gatyrak aýdyň. Hem huzuryny görsün, toýly jaý bolsun. Hemme elimiz halkymyz toýga kelip jüreyik jaýga, toý jaýga. Kutlu mübarek toýlary sag salamat oynap Amin. Aýdyňyz bolsun. O ýeňgeler, gelinler aýdy beriň o men haýsy biriňe Öz. Roza bilen Azamam hoş şekersin. Nasip bolsa toýlary hem ýagşy ötüreýik. Toýlary toýlarga ulaşyp jürsün. Hemişe toý diýip gatnaşaýyk bire-biremizge. Maşyny hem toýly maşyn bolsun, jaýy hem toýly jaý bolup jürsün. Nasip bolsa neberelerim hem katta jigit bolup gelin toýlarda hem şitip oturmak miýesser kylsyn hemmämizge. Aý malades. Ýaşasyn mamalary. Ýaşasyn mamalary. Aý malades. Sag bol. Toýda duşalyk. Güle akıyor kıraşın. Hoş güle. İçmeysin mi? Hoş. Aý malades. Sag bol. Cuma, Cuma sen dokuştur. Häzir duruň, duruň, duruň. Näme diýdiň? Aý, mala diýseň şu. Diýer eken. Aýt ýegen, ýegen aýt, ýegen. Bileteyim al. Sağlık beylik olsun, azamet abi, yıl turfana olsun, Abdurrahman babamız başarılar kuvan olsun. Nasip olsa mekanım, alkanım kat, jigit olsun. Ha bugün sünnet toylarda oturttum. O toylar, diplom toylarda oturayıq. Gelin toylarda oturayıq. Bunlar hem sağlam tarkada. Sağ ol. Hizmet kılıyorum. Aýdan özleşin. Aý mala. Süpüreyim bak. Boldumy başga aýtjak ýokmy? Ýok, ýok, sag ol. Başga aýtjak ýokmy? Bir sene kaçsam aytacağım yine aşılsın. Aýtdy, aýtdy. Tagası aytacaksın izemci. Başlar sonra bitti şurada tagası. Ne burası? Bak bak indi bak. Ayağımda kımıldı. Alay can sağ bak. Bir sene kımıldı. Abdurrahman oğlu toy dikti. Nevarelerim katta jigit bolsun. Katta katta okullarda oklasın. Gene toylar qılıp jürsün. Toylarda qatnaşsın. Sag bol. Jaydaran toylayacağımızın. Ha, jaydaran. Başından. Aýdyň myhman sizem aýdyň, aýdyň. Tagası aytacağım. Hany, hany. Jigitler tagası. Jigitdiň tagasy bolsun diýdi. Hany? Hany? Sen böyle sen nokta gaplar. Oğlan tagası jigittin. Narda. Aa, siz aýdyň onda. Çoğan aydın kan. Allah sağ ol. Abdurrahman ol dasturxon açık olsun. Tapqan toy gitsin. Nima niyat qilmoqchi niyatlar yetsin. Aý malades, sag bol. Alyň indi. Tekinde galdyrma. Ağzına sağlık olsun, ağzı birlik olsun. Manı toylar başlandı, ablalarımızdan. Toy başladı. Yaş, yaşlı olsun toylar. Nasip olsa. Aa, nasip olsa. Jiyenlerim sağman nima olsun. Katta jigitler olsun. Aý malades. Saldat toylar yaş günlerde oturayıq. Ağzı olsun. Toylar Çoğlar başga aýdyň. sağlam olsun. Sağlık olsun bana aytdım ha yine. Şol tilekler oldu. Tilekleri qo'shamiz. Dine o'nga jonatan mana nasib bo'lsa ertadan og'iz birlikda to'ylarni yaxshi o'tiraylik. Aý malades, sag bol. Давай. Aýdyňyz. Çabagan. Aýtyňyz. Toy toy olasın. Joy nasip bo'lsa to'yli joy bo'lsin. Ha nasip bo'lsa shu yaxshi niyat qilib ko'pkari beraman deb ko'pkarisi ham sog'lom boshlasin, sog'lom qurtarsin. Nasip bo'lsa aydın saz deyim, yeyip ichib, o'ynab tans qilib kechiradi. Aý malades, sag boluň. Aýdyňyz. How. Daim açsın, daimden çarık. Abdurrahman yeğenim saçak açık olsun, Cemal Hanım nasip olsun. Atıklarını bakma kullanıp gelsin. Özlem Ceylan nasip olsa kelime bağlı olsun. Ee, mekan yeğenler bilen Alihan diyeyim. Alihan yeğenlerine canı sağ olsun, ömrü uzak olsun. Babasına, mamasına, eee, atasına, enesine bir par geçsin, nasip olsa. Hemişe saçağı açık olsun. Çarık ayt. Tapanlar toya gitsin, saçağı bundan büyük olsun. Bir bundan mı toy dikiledi şu maşkalar nasip olsa. Aýdyňyz. Aý malades, Abdurrahman aga, sag boluň. Sağ ol. Kerim abi. Ey Kerim ağa, Abdükerim ağa. Abdükerim diyeceğim Abdurrahman deyip. Ay, Bağışlarsınız. Narı açacağım. Boldy, bitti. Sizin Sağlık olsun, sırtımız tınç olsun. Bahadır piri. Toy toy ağlaşsın. Toylarda qatnaşayıq. Ara qatnaşıq, üzülməsin. Ay malades. Aýdyň. Bagtyýar aýt. Allah sağlık olsun. Hemişe toý olsun. Çaylarım toy çaylar olsun. Sizler bir jigit mine mutaçarın Ay ay. Ay. Arkadaşlar, tasmanı açmış, yeni boy olsun. Anlıyorum, bizim göl. Ertan toy başlaydı, nasip olsa. Toyun yamurtamın, saman, hammam üstüne qarayib, zakon qilib, uni sog'amiz. Kamil men qashma aylanma. 92 lar bittasi men. Mana hammasini dastasini bir uchib. Toylardayım oturayıq da. Aha. Elimiz yurtumuz həvəs qılatığan ina atasına, baba mamasına vefalı, bahtlı jigitler olsun Xudaycan. Ay молодец. Uylangan toylarda diplom toy, maşın toy, jay toy, toylarga yetishmay jatayıq. Ay молодец. Aldığımızdan kim çıksa Azamtka oraya pız deyip biteyik nasip olsun. Toy olsun hemşe güzel. Toyların köp olsun. Ay молодец. Al. Allah sağlık salamat olsun, azərlik olsun, nasip olsa. Şu Azərbaycan izləyənlərin kanalında sana açık olsun. Əcəm canımız, nasip olsa mən kelimdən xoşa gəlsin. Bu, bunu bırakan toyların səbəbləri nasip olsa, qazançları Kemal Mekan Mekan Ciğermen, Elhan Ciğermen sünnet toyları, Müslüman toyları. Nasipse bulurum, babası, maması, nesi atası vefalı olsun. Tamam. Daim dasturxona açık olsun, çok bana kabul etsin. Güler yüzle nasip olsun, hem toyxana olsun, azam bayram nasip işler olsun, işler uğurlu olsun. Var mı işleri yolu açık olsun. Azamat. Serdar, Serdar. Tağan, Qo'yma Serdar. tağan bilan çakıştırıp dur da bir surat alayım. Ana man qarang, tağası. Tağası bir yoqqa qarang. Ay молодец bo'ldi. Ha? Sığır soyaqanda zapis turib. Ha, o oldu mu? Aslında bir toy kutla koy. Aşa toy toy olasın. Dine Azam baydaki omad. Sağ ol. Bo'ldi. Oldu mu? Ha. Ya başlığı adam da onu almasak olmuyor. Dine toy toy. Bugün aytardı, aytdı da bunu. Mazası yo'q. Ishonchli qatırıp bir alma. Katırıp, katırıp mı? Oldu oldu. Evet, tişle ölçep gerek ay. Tishlash total tishlash kerak. Var var tishlash var. Total mı? Evet, total emas nima Qarazelda zo'ri bor. Ushla buni, Alisher. Tamam tamam. Oralga can kan adam var mı? Paçasını. Oralga can kan adam var mı? Mikrofoncu mu? Ava. Oha, bilmiyorum, telefon kim o'zingiz? Can, bavgan can qilsa menga olmaydi telefon. Menga da telefonni. Paçalarni bana qilib tasha. Assalomu alaykum aka. O'zim nomerim olmadingiz Buni hakkallama oyoqda. Kelasiz. Bunu kim çaldı? Şu ýerge kysakçy şuny baryny bir ýerge aýyrdan. Apa, jokmy? Tokta şunu şunda kylay. Men degiňizçe razı kılamız. Narazı adam bolmaydı ertangi toyda. Toy dügün. Bekol Tursun. Ava жаңа Tursun akam halal deginçeni halal deyman. Bir o'zini. Men ertan bilan menga dushasi kelib, ikkovimiz gurung qilamiz. Bo'ldi. Bo'ldi. Aha. Baraq nima qilamiz? To'y addushi mardlarcha to'y. Ertan bilan go'shtni ipalovni bermay chiqaramiz. Bo'ldi. Kitobi to'y bo'ladi. Bunu da o'ng'arib bor. Давай şu yoqqa. Давай, yaxshi. Ruslan ma. E buni chiqdi. Jipni al. Ketdik unda. Buni chiqdi. Og'an telefon. Bo'ldi. Katalochkada olib kettirsak. Davo qilyapti. Yo'q, qarang-da. Uzat ko'rsataman. Ha, bo'lsa yo'q deng-da. O'zim chindan Men men shuni baylayin to'xtam. Endi bayla. Ha, shunday baylanadi, ha. Birinchi sut go'k bilan g'apirni topshirish. Tut hamma zot bilan. G'afur akamni menimi? Ova. Hech zot qilolmaydi. Indamay, menga indamay, men indamay. Og'ayni to'yini ko'raymi men? Ha, bir Sedar ha. Bir aytayın. Bayla, bayla turmay, ishlab turmay. Ushlab turolmaysan, bayla. Qaziq o'qib bayla haydin. Ishlab turolmaysan. Bayla, tat tat tayp tayp. Ko'tar. Ey, chiyib yurma. O'chib chichladi. Chichladi. Tikilgacha qilma. Buni jim kesib chiqaramiz. Tamam. Ova berkitib shu o'g'lon. Endi давай, endi tayoq olib qiling, O tayog'ingiz aka, his etdim. Olib qil, olib qil, olib qil. Men qildim. O'choqning boshida tayoq bor edi, ey. Pichoq bormi pichoq? Pichoq bormi pichoq? Shuni o'rg'izdan qo'ymasa, Qayta degan ekan. Ha, shu. takan chiqdi shiyam. Stolni ushlab turib arqa bunga. Pichoq bormi pichoq? Pichoq. Takan chiqdi shu aytaman. Shuncha juvlaydi. O'ping, Pichoq ochib berdi. Qaytmasin. Go'kxon, Ruslan aka. Ha. Buni berkitdim bo'yni. Bo'yni bekdan pichoq kerak menga. Pichoq olib keldim, G'afur aka qani? Pichoq bor. Mana qara, unda. Ota, men hozir uning usulini topdim. ha. Tayoq qani? Bor pichoq, kimga kerak? Bo'ldi. Mustafa nima bor senga? Mana qara, ketib qoldi bular. Tosh bilan urmasin. Man hozir hozir o'ng'aman. Sen sal sal tut, senga bir tayoq beradi. Nima bilan o'rta? Ma tayoq. Salpaq tayoq. Ma buni tayoqni o'rna. Ey, ana ular qara. Hozir tuting. Uzoqroq, uzoqroq. Jingildan nima uzunroq. Qoch. Unday qilma, unday qilma. Bundaymi? Hozir man men shu hozir o'zim o'ng'arib beraman sizlarga. Silkima hali. Hangi Silki. Hadi. Bo'ldi, G'ulom aka, tushga borib turib turibdi ular. Kalla pastga borib, bu keladi hozir. Bo'ldimi? Mana bo'ldi. Pichoq kerak. Silk bosib tur, qayerdan asta urib tursin. G'afur aka, Osta hech yo'q ekan chiqdim bu yerga. Xalta, xalta bunday qasab qolgan. Aylanib ketganman. aylansa bular. Aylansa ziyon yo'q. Qayerdan? Qayerdan? Pichoqni bering G'afur aka, sizga. Endi qara, qizilni ochdi, jon. Ha, shu pichoq kerak menga. Bir minut, bir minut qarashinglar. Qo'lni ochdi, jon. Qo'lni ko'taramiz baland. Qattiq turma, qattiq turma. Bunday qilsa, bunday qilsa. uray. Josa ber, hech satan qilmay. Po'qil joyda. Qattiq, qattiq. Qottir. Tüyüp keta. Urdiradi hozir senga. Bu yoqqa endi, bu yoqqa urar. Hozir ham turg'iz. E, pastga tushib ketdi, bandi ko'tarildi, bo'ldi. Qo'rqishidi. Ha, kulib yuradi hozir o'zi. Qo'rqma, etning oldida sen ham saqlab qo'rqasan. Mindirib ketgandan falan dedik. Hozir uyga kelib kelganda Qaramazmi? Qara qishidi u. Undan ko'p var, takatmami? Tart. Endi shu yerdan baylaymiz endi. Mana o'rab olib. Yana bir aylab kerak. Senga qaratib baylaylik. Nima xaltani teshib o'tkazildimi? Qo'lim aka. Sen tat. Xaltani ham teshib o'tkazildimi yo'qmi? Oy. Sho'rat ekan. Nima deydi? Tursun aka men gaplashib bo'lmaydi. Oo. Ýagşy, ýagşy. Salam aleýkum. Oo, usta salam aleýkum. Ha, düşürip ýatypman aga. Sizdi düşürmey kimi düşüreý aga? Toýuň başyny sizdi düşüremen aga. Öz toýduň baş seni bilen meni men başla. Ay sag boluň. Baş tamam soň jatyp uklamak. Ey sag boluň. Assalamu aleyküm. Salam Serdar bay keliň. Geldik aga. Oňatmysyz? Ýagşy, ýagşy. Özüňiz näme oňatmyň? Işler oňatmyň? Saglyklaryňyz oňatmyň? Elhamdülillah. Aý, malades. Toýlar mübärek bolsun aga. Sag boluň. Aýdyň onda. Toýa mana. Toýda mana bugün başladyk Abdurrahman baba. Neberlerge katta toý. Beryapdy mana köpkärler. 100 müň atly toý. Pully bolsun birinjiden toýy. Ha. Toý toýga ulaşsyn. Nasip bolsa Azam jiýenem ballarynyň hözirini görsün. Abdurrahman baba hem neberlerge guwanyp ýürsün. Amin. Şu babasy da bir palwan. Halkyň aldyda adamlar bolsun. Hemişe kelsek şu hanadanga toýlarga ýagşy günlerge geleýik. Halkymyz tynç bolsun, toýumyz köp bolsun. Hudaýjan toýlarda ýagşy günlerde gatnaşyp biläýik. Serdarbaý düşürsin, Jumabaý pişirsin, biz toýda gatnaşaýyk. Sag boluň ha. Aý malades. Aý aka bu isi näme diýen isi bu naharyň isi. Bu nahar oh iýenem barmady iýmedigem barmady. Owa. Şu isine geldim ha isine. Aý nima qilyapsan ay?